Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde bid'atçılar ve bid'atlar barada ve bid'atçıların şu döwürde en esasy alamatlar barada gurruna ders. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde şöyle diye: "Ma min nebiyyin ba'athahu'Allahu fi ummetin qabli illa kana lehu min ummetihi havariyun ve ashab ya'khuduna bi sunnatihi ve yaqtaduna bi emrihi. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf yaquluna ma la yef'alun ve yef'aluna ma la yu'marun. Femen cahadahum bi yedihi fehuve mu'min. وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ." Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye menden önkü diye geçen peygamberlerin, Allah Teala'nın uğradan peygamberlerinin diye her birinin havarileri yani yardımcıları ve ashabları, sahabeler vardı diye. Ve diye olur ol peygamberlerin, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ön geçen peygamberlerin yardımcıları ve o peygamberlerin sahabeleri, ol peygamberin näme diye ya'khuduna bi sunnatihi, onun yoluna yapışarlardı. Ol peygamberin sünneti bilen yürärlerdi. Ve yaktaduna bi emri, ol peygamberlerin buyruklarını ve tavşırıklarını, diyen zatlarını yerine getirip amel edip yaşarlardı. Ondan sonra diye, olardan sonra şeyle bir insanlar geldiler, yani bozuk nesil geldi. Yekuluna ma la yef'alun, etmeyen zatlarını gurlap başladılar. Ve yef'aluna ma la yu'marun, ve buyurulmadık zatlar edip başladılar. Yani peygamberlerinin önkü ümmetlerden edin diyemedik zatlarını edip başladılar. Buyurmadık zatlarını edip başladılar. Ondan sonra peygamberimiz diye "Femen cahadahum bi yedihi fehuve mu'min." Kim şol hile insanlara karşı görüşse, yani yaxşılığı buyurup yamanlıktan qaytarıp ediyen işlerin yanlışlığını beyan edip görüşse, şol kişi diye eli bilen görüşse mümindir diye. Şol kişiler bilen dili bilen görüşse mümindir diye. Kim şol kişiler bilen kalbi bilen görüşse, yani şol peygamberlerinin yolunu bozup, yoldan azıp, bid'at çıkarıp, sünneti bozup, şu hili bolup gören adamlar bolmanla diye yigrense diye şol mümindir diye. İman eden kişidir şol diye. وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَٰلِكَ مِنَ الْا۪يمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ. Emma onun anırda bir dane yalagam iman yoktur diye. Demek Müslümanlar onlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şu hadisinden hemen haber veriyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ön neçe peygamberler gelip geçen bolsa, her peygamberin nimet var eken, şona iman eden, kömek eden, şon yoluna yoran, şon emirlerini tutan, dinini ütkötmen saklan kişiler boluptur. Edil şonun alakı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de hem näme şeýle sahabeler boldy. Allah hemmesinden razı bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den eşdişi alakı amel ettiler, öwrendiler, ýat tuttular. Dinine bid'at çıkarmadılar sahabeler. Sahabeler, tabi'inler, etba'at tabi'inler, selef-i salihin, 4 mezhep şol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasından goya bir kerwen yalak näme ýygynden ýörediler. Itiqatda, amalla hiç bir zatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin näme dinine bir zat goşmadylar. Bolşy yalakka sakladylar. Özünden sonraki nesillere yetirdiler. Delil bilen, Allah'ın ayeti bilen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi bilen, sünnetleri bilen, şeydip sahabelerimiz, son tabi'inler, son etba'at tabi'inler, 4 mezhep malum şeydip näme izin tuttular. Emma bundan önkü ümmetlerde bolşy ýalak, biziň ümmetimizde musulman doganlar, ondan soň näme geldi? Bozuk insanlar geldi. Bid'atçılar geldi. Dine yok zatlar koştular. Bardadı ütköttüler.
Bar bolan zadyň öňünden izinden bir zatlar yaplak goýup näme hak bilen batyl bulaşdyrdylar. Ana şol kişilere näme diýilýär? Bidgatçy diýilýär. Dinne delilsiz Kur'an ve sünnetten, icma ve kıyasdan, Peygamberimizin sünnetinden, Kur'an'dan, Peygamberimizin sünnetinden, selef-i salihinden, 4 mezhepten hiç bir delilsiz zatsız getirip näme? Dine bir zat koşýarlar, sogap diýip, ibadet diýip, gowuşunam etmeli diýip, şoňa näme diýilýär? Bidgat diýilýär. Hawa. Şol bidgaty çykarýan, şonu ýaýradýan, şonu goşýan, şoňa dowam edýän kişi de bidgatçy diýilýär. Kıylansak da bizim ümmetimize şeyle insanlar peyda boldy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in goýup giden, sahabalan goýup giden, 4 mezheplerimizin goýup giden ýol näme etdiler? O ýoldan çykyp özlerine täze akida düzündiler. Bar bolan dogry akidan ýanyndan bir zatlar goşdular. Täze amallar çykardylar, täze ýörelgeler, täze desturlar çykardylar. Oşularyň hemmesini näme at bilen etdiler musulmanlar? Onlar sogap maksat diýip, sogap maksat edinip diniň ady bilen etdiler. Sünnet bolmayan zada sünnet diýdiler, sogap bolmayan zada sogap diýdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in etmedik zadyny näme şuda bolýar diýdiler. O şeýdip şowundan ta gadim günlerden şuwnaçan şu hil bidgatçylar ümmetin içinde bar bolup gelip otyr. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär şu hil adamlara garşy eli bilen goraşan mu'minler diýär. Şolara garşy dili bilen goraşan mu'minler diýär. Şolara garşy kalby bilen goraşan, ýani bolmanda kalby bilen şol hil adamlary Peygamberimizin mübarek ýoluny, pak ýoluny üýtgedip, sünnetini üýtgedip, bir zatlar inkar edip, bir zatlar goşup, adamlaryň aňyna hak batyl düşünmez ýaly edip gören adamlar ýigrenmek diýär. İmanyň alamaty şol kişi mu'min adamdyr diýär. Emma şonu etmese diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? "Ve leysa wara'a zalika min al-imani habbatu hardal." Eddil bir kiçike däne ýalçygam imany ýokdur diýär. Ýani sen bir ullokan öý gursaň, ya da enen ataň saň ullokan gowadyp bir köş gurup berse, bir kemsiz edip, biri gelip şonu bozup dursa, şoňa ziyan berip dursa, hefer edip durup bilersiňmi? Durup bilmersiň, ýigrenersiň, şonu saklajak bolarsyň, dur näme diýäň diýersiň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme hak ýoly goýup gitdi. Kur'an, Allah Taala'nın kelami, ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti, ondan soň ýene açyklap aýtdy, men ýygyma düşüň, sahabalaryň ýygyna düşüň diýip, hiç bir kellesi bulaşar ýalak goýmaýar bir insan hakkı tapıp yoracak bolsa kellesi bulaşar ýalak däl. Deliller näme? Göz öňünde. 4 mezhepli imamlarymyz geldi, şularyň tertibini bize ýazyp gitdi. Indi bir ýere çykyp isla ady pir bolsun, weli bolsun, işan bolsun, ahun bolsun, ayetullah bolsun, näme bolsa bolsun, gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in näme sünnetini harap edip otyr. Diniň ady bilen dini ýykyp otyr. Dinne ýok zatlar goşup otyr, ýok namazlar tapyp otyr. Yok plan hili mevlid, plan hili giýje üçmel, plan hili giýje turmaly, plan hili mal harajat etmeli dip adamlar yok zatlara çağırıp otyr. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in goýup giden ýoluny tahrif edýär, bozup otyr. Özüçe bir ýol düzünip barýar. Diniň ady bilen. Şoňa oňarsaň näme ýagşylygy buýurup ýamanlygy gaýtaryp beýtmäň, duruň, delilsiz hereket etmäň dip başarandan näme şoňa garşy görüşmeli. Bolmanda kalbyň bilen ýigrenmeli. Emma yok, şeýdip dini ýykyp barýan adamlar kellesine selle takıp sakal goýup don goýup diniň ady bilen dini ýykyp barýan adamlar eden edip durka, kellesine geleni gurlap durka, hiç zat bolmadyk ýal gezip görmek musulman doganlar bir musulman adama bu näme gelişýän zatda. O bidgatçy diýen kişilerimiz musulman doganlar gowy düşüneliň. Dine delilsiz zat goşýan kişiler diýsek, bir eli arakly, bir eli çilimbil nasıl adamlar däl. Ya bolmasa ýanky bir haram ýerlerde gezip baran adamlar däl. Bidgatçy dinler sıfatyndaky adam. Selleli, sakally, donly, belki Kur'an-ı mukabbilýä qari, hafız, sisemowdon, gurlamalan başarya, edebiýatym güýçli, çeper dilli, süýjem gurlaya, emma bidgatçy. Ikisini bulaşdyrmaly. Bidgatçy diýenimiz şu sypatda gelýänler. Dinler sypatynda, ahun molla sypatynda gelýär. O köşede gezip baran el çilim nasıl adam bidgat çykaryp dine bir zat goşup bilmeýär. Dine bidgat goşýan adam dinler sypatynda gelip edýär şunu. Misal üçin size has, aşkar we açyk misal bereýin. Şialar dogry ýoldan azan topar. Goýa şialan görýän bolyn öz ýanlaryndan ullukan bir ahun, ayetullah, hafızlar, ýene bir zatlar, qariler, selleli, sakally bir ullukan seyyid, peýgamberiň neslinden gelýän adam. Göräýme adaşyndan seretseň şu hilek adamlar. Emma ýollary bozuk. Ýollary bozuk.
sahabalara dil uzadýarlar, Aýşe enemize dil uzadýarlar we başga da bir tür bozukluklar bar. Emma daşyndan sorasaň dinler sapatyna. Özlerini gurulasaň Hazreti Ali'nin neslinden gelýär radiyallahu anh. Bir Hasan'ın neslinden gelýär radiyallahu anh kafirleri. Adyna da at goýup Ayetullah, Allah'ın ayeti. Awdan atlar goýupdurlar. Bizim içimizde sünni taraf gören, özüne ehli sünnet, Hanefi diýip görenlerim şeýle musulman olanlar bidgatçylar. Pir diýe özüne, ahun diýe, tagfir diýdir ya, adamlara elini öpdürýär. Hol ýokardan bir ullakany görseň, ullakan ahun adam weli diýip bilenýärler käbir kişiler. Emma bidgatçy. Yani bidgatçy diýen kişilerimiz musulman olanlar şu sypatdaky adamlar pikir etmägen keldi işimali ele çelim nasıl adam däl, dinler sypatly. Emma akidesi harap, düşüncesi harap näme? Dinin doğru dadyn ýanyndan öz gowuran bidgatlaryndan dine goşup, bu da dinne we bu da sowap, şuna etmeli diýip näme? Adamlar azyrýarlar. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bidgatlaryň çykjagyny habar berip, şolardan biz ägädip näme diýär? Aleykum bi sunnati we sunnati hulafa'il mehdiyyin raşidin. Siz men sünnetime yapşın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ulama 4 halifelerin Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum Allah hemmetinden razı olsun 4 çariyar diye Türkmençede 4 çariyarlamız diye Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu şoların yoluna yapşın diye. Men sünnetime yapşın, o şu 4 çariyarlarımın yoluna yapşın diye. Yani onların men sünnetime yapşın. Olan yoluna yapşın diyeni näme diýmek? Amalla praktikada nähilek bolýar şu musulman doganlar. Yani Peygamberimiziň diýenini etmeli, dini meselelerde, dünýäwi mesele däl, samolyodyň, maşynyň, motoryň gurrunydan yok. Dini meselede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyuran zatlaryny etmeli, gaýtaran zatlaryny gaýtmaly, ibadet diýip bize gorkudan zatlaryny amal etmeli, zikir diýip bize öwreden zatlaryny amal etmeli. İqtiqad diýip bize öwreden zatlaryny inanmaly. Edil şonuň ýalaky 4 çariyarlaryň eden işine yapyşmaly, din diýip eden işlerine we etmedik zatlaryny etmeli däl. Ana şonu yapyşdyň bolýar. Emma şuň kunna bidgatçylarym çykyp şu hadis okan bolýar. Biz sahabaň ýolundan ýöreýärsiň bolýar, soňam gidip başga bidgat çykaryp ber. O sahabaň ýolundan nähilek ýörediň bolýar. Özüňe men Peýgamberiň ýolunda sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryň ýolunda diýen şu hadis okan bolýar. Özüňem gidip 700-800 ýyl soň şiýgalaryň ýa bir başga Fatimilerin çykaran bidgatyna rawaç berip bersin. Diýen zadyny düşünýärmi şol adam? Ya öz bidgaty gözüni köretdimika? Halka beýdik gurlaya, adam o 700-800 ýyl soň çykaran Peýgamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem näçe ýyl soň çykan bidgatlaryň ýerine düşüp ber, şoň üstüne dawa jenjel edip ber. Diýmek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalaryň ýoluna düşmek diýmek, ýerine düşmek diýmek nähilek bolýar? Şoň dinne eden işlerini etmeli, etmedik işlerini etmeli. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye yani hadisine devam edip aleykum bi sünneti, sünnetime yapşın ve sünnet hulafa'il mehdiyyin raşidin. 4 halifelerimin sünnetine yoluna yapşın. Temesseku biha diye ve azzu aleyha bin nevaciz. Yani Peygamberimiz şeyle bir bize düşünür ya, yapşın diye, berk yapşın. Şeyle bir berk yapşın, azzu aleyha bin nevaciz. Adı dişleriniz bilen yapış yani alaka yapşın. Adı dişinden bir kalan bir da dişlek görün, nähilek berk tutyan. Yon dişlerinden tutsan, çeksen sıpmak mümkün. Adı dişlerinden has kıssan berk tutyan. Yani şeyle bir misal ver ya, düşünecek adama, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem berk yapşın. Yani edenini et, etmediğini etme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ibadeti eden bolsa senem şonu et. Sogap deyip bir amal eden bolsa sahabalar senem et. Etmedik bolsa etme şonu. Yok gowaken muň näme ziýany bar diýme. Eger şol gerek bolsa diýip sogaply bolsa diýip sahaba senden öň ederdi şonu. Sahaba bize görelli bolardy. Etmedik bolsa nusgasy ýok bolsa Peygamber bizden sahabalardan onda senem şonu amal etme. Günümüzde çıkıp kara çarşamba namazı, plan giyeceğinin namazı deyip özünden bir zat çıkarma. Sahabaların imanı, ihlası, ilmi senkiden menkiden kän ýokardy. Bizim hemmemizden kän ýokardy. Bu deňeşdirip bolmajak derece tapawut var. Şolar etmedik bolsa, bir zat edenem bolsa bilip edýärler, terk edenem bolsa bilip terk edýärler. Öz kellelerine göre hareket etmeýärler. Günümüzün bidgatçylary ýalakka. Demek näme? Azzu aleyha bin nevaciz. Adı işlerimizden yapışın. Ve Peygamberimiz devam ediyor. Ve iyyakum ve muhtasatil umur.
dinne täze çıkarılan zatlardan äga bolun diye. Müslüman yine diye. Dine değişli dünyevi zatlarda değil. Dünyevi täze telefon çıkıptır, ulaq çıkıptır, motor çıkıptır, uçar çıkıptır, dikçe bu zatlan gurrunu değil. Bular dünyevi zatlar. Dünyevi zat özgörüp dur. Bugün bu çıkka ertir başka da çıkar, 50 yıl sonra başka da çıkar. Din emma itkömeye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in döwrüne şol erten namaz şu wagtym erten namaz, şol ýatsı namaz, şol ýatsı namaz, şol witr namaz, şol witr namaz, şol tarawih, şu arky tarawih, şol orada, şol orada, şol cuma namaz, şol cuma namaz. Din ütkömeye, din Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de nähilek bolsa şu döwrem şeýle bolmaly. Şoňa görä amel edýän bolsaň ana sen dogry din tutýan diýmek. Sahabaň tutan ýol tutýan bolsaň dinne sen dogry islamy ýaşaýan diýmek. Emma edýän işine sahabadan Peygamberimizden delil getirip bilmeýän bolsaň sen näçe sözüň owadan na otursaň sen bidgatçy adam. Hawa we iyyakum we muhdathatul umur. Dinne täze çıkarılan zatlardan, täze ibadetlerden, täze döredilen namazlardan, plan iýje üýşmeli sogap bar diýilýän, tapylýan günlerden delilsiz äga bolýar. Fe inne kulle muhdesetin bid'a. Çünkü diye her dinle täze tapılan zat bid'attir ve kullu bid'atin dolale ve her bid'at bolsa azgınlıktır. Yani doğru yoldan çıkıp adaşık gidiberýän. Bir şäherden başka şähere gidip barýan bolsaň, gitmeli ýoluň belli şo ýol sen bilmän adaşyp birden sağa çepe çykybersen gitdiňçe gidiberýän, gitdiňçe gidiberýän. Özüňem doğru ýol saýgaryp bilmeýän bolsaň şeýdip näme? Hak ýoldan doğru ýoldan uzaklaşyp gidýän. Dinne de şeýle. Hawa bu hadis Ebu Davud'da geçiyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar onur Buhari ve Müslim hadisinde şeýle diye: "Men ahdasa fi emrina hada ma leysa minhu fe huwa raddun." Kim bizim dinimizde bolmayan bir zady çıkarsa, orta atsa, ol reddediler, yani kabul değiller diýip aýdy. Peygamberimizden nusxasy yok, sahabadan nusxasy yok. Dört mezhep imamlarımız Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed rahimehumullah hiçbirinden hiç de aydılmanlar, edilmanlar şu arada. Yani sen orta atyan bir zatları özün. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ol reddediler diýär, yani kabul değiller diýär. Yine de Peygamberimiz aýdýar, Sahih Muslim'de geçen hadisinde: "Men amila amelen leysa aleyhi emruna fehuve redd." Kim bizim buyurmadıklarımızı esse ol amal red olur diye, yani kabul değerler diye, inkar edilir diye. Peygamber edindiydi mi? Buyurdu mu? Sahabeler etti mi? Yok da sen orta atıpsın şu gün kuğununa, Peygamberimizin doğulunu gününüp, üstünü özün öldürüyen şunu doğru edecek bolup. Ayetem badip yalan gurulayan, hadisem yok, öz yanından ona değişli değil, hadisem şuna değişli diyen, Ebu Hanife rahmetullah diýipdir diýip yalan gurulayan Ebu Hanife diýmänler mevlütçülüň özüm bilýär şol Ebu Hanife de rahmetullah da başga mezhep imamlarymyzda şoň ýokdugyny, emma näme Türkmeniň sadalygyndan peýdalanyp çıkyp näme diýär Ebu Hanife rahmetullah mevlüt belläpdir diýär, kezzap. Hawa käbir ýerlerde hadisem badiýerler. Has bir insanyň jahil, dogry näme, egri näme saýgaryp bilmeýän ýerine hadisem bar diýip gurulaýarlar mevlüt barada. Allah saklasın. Nauzu billah. Görýän? Peygamberimiz etmänler, sahaba etmänler, dört mezhep etmänler, emma şonu dogry etjek bolup dızap dur, töhmet etýär adamlara, yalanam sözleýär. Ayette de badi ayette bolsa farz bolurdy. Näme başga bid'atlar hem şeýle musulmanlar onlar. Özünikin dogry etjek bolup, emma Peygamberimiz näme diýär? Men amila amelen leysa aleyhi emruna fehuve redd. Kim ki diýär men buyurmadyklarymy, bizim buyurmadyklarymy esse diýär, ol red bolar diýär, kabul bolmaz diýär. Yine Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Fe inne hayral hadisi kitabullah ve hayral hadi hadi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtasatuhâ ve kullu bid'atin dalâle." Sözlerin en hayırlısı Allah Teala'nın kelami, Kur'an-ı Kerim'dir diye Peygamberimiz. Ve yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ve din adına edilen işlerin en yamani sonradan orta atılan delilsiz täze tapılan zatlardır dinne. Ve kullu bid'atin dalâle ve her bir bid'at dalalettir, doğru yoldan azmaktır diye. Ne Müslümanlar onlar. Başka hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye İmam Malik Muvattasında geçen hadisinde
size iki zat koyup gidiyen diye. Allah'ın kitabı ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti deyip aydiye. Şol ikisine yapışıp dursanız, şol ikisine eğerip dursanız hak yolun azmarsınız diye. Eğer ki bir deyse bana doğru İslam gerek, bana sahih İslam gerek, şol näme deyse şoň jogaby Peygamberimiz tarapyndan berilen. Kur'an'a eğermeli, sünnete eğermeli, sahabalan yoluna eğermeli, selef-i salihinin yoluna eğermeli. Dört mezhep imamız hem selef-i salihinin içinde dört mezhebin izine eğermeli. I'tiqadda, amalla. Ana şol doğru İslam. Şolaryň edenini etmeli, şolaryň etmediğini etmeli değil. Sen näçe gowursaň bid'atçylar näçe owadan nap süýjedik gurulasalar ağlap, enrap, kaptalyndan ayet okap, soňundan hadis okap, mesela deýşi zatlar bolmayan hadislerim garym gatym edip näçe owadan na bersinler. Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalaryň dört mezhep imamlarymyzyň aýdanyna diýenine seret. Ana şol dogry İslam. Olaň dinlip etmedik zadyna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde yok bolsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň sözüne, amalyna ol diýilýän zat yok bolsa, Ebu Hanife rahmetullah da yok bolsa, İmam Malik de yok bolsa, İmam Şafii de yok bolsa, İmam Malik de yok bolsa, sen nereden çykdyn kardeşim? Olaň akly yetmeýänler, olaň ilmi yetmeýänler, olaň düşünjesi yetmeýänler, senki yetdimi? Plan hili bid'at çykaryp ümmeti şoňa çagyrýan, utanmaly oň üstünde insanlary biri-birine düşman edýän. Diýmek dogry İslam gerek, musulmanlygynyň Kur'an we sünnet, selef-i salihiniň ýoly, dört mezhebiň ýoly. Emma ondan bärde adamlaryň tapýan zatlar olaýam soňky urunlar musulmanlygynyň. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Tirmizi'de ve başka hadislerde, hadis kitaplarında da gelen hadisinde teftariku ümmeti ala 73 millah kulluhum fi'n-nar illa milleten vahide qala men hiye ya Resulallah qala ma ana aleyhi ve ashabi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye ümmetim diye 73 topara bölünür diye. Kulluhum fi'n-nar. Hemmesi diye ottadır, birinden başka hemmesi ottadır, cehennemdedir diye. Yani 73 tane topara bölünecek ki bu 73'ten hem köp bolup bar ya. Esasları 73. Oşolar näme edýän azgynlyklar sebäpli, dinine bid'at çykaranlyklar sebäpli näme cehenneme girecekler. Kafir diýdigi däl, emma şol eden azgynlyklar üçin Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem ýoluny ütködenlikler üçin adamları yok zatları çağırıp şu da bar şu da savap diyenlikler için cehenneme girip cezasını çekecekler diye. Amma näme? Diňe biri diye hak ýolly boljak diye. Ol hem näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden soraýarlar. Olar kim ya Resulallah diýip sahabeler gön soraýa. Men hiye ya Resulallah? Onda Peygamberimiz aýdýa, ma ana aleyhi ve ashabi. Meniň we sahabalarynyň ýoluna ýörenler diye. Yani meniň we sahabalarynyň ýoluna ýörenler diýmekliň amallaky misaly näme musulman doganlar? Praktikadaky misaly näme? Peygamberimiziň edenini edýärler, sahabalaryň edenini edýärler, buyranyny edýärler, tawşyryklaryny eýerýärler, etmedik zatlaryny etmeýärler. Dinne. Bunu söýrelim. Dini meselelerde Peygamberimiziň sahabalarynyň izine düşýärler, edenini edýär, etmediň etmeýär. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň izine, sahabalaryň izine eýerdiň bolýar. O sözde özüne ehli sünnet deyip, Hanefi deyip, ya bir zat deyip, kaptalından ama yok zatlar tapıp, delilsiz, sahabeden delilin bağım deysen yok, Peygamberden delilin bağım yok, Ebu Hanife'den dört mesela başka imamlarımın delilin bağımı yok. Bir bid'at ortaya çıkarıptır şoň izine. O näýlek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in izine düşdüň bolýar? Sen Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in izine düşýän mi kam diýen, sahabalaryň izine düşýän mi kam diýen, emma kaptalından hawan, nefsin, haýhawasyň bid'atyň izine düşýän. Şoň üçin näme musulman doganlar dogry ýolda boljak bolsak Peygamberimiz jogabyny bize aýdypdyr. Men we sahabalaryň izine düşüň diýip aýdypdyr. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadisinde diye la tezalu taifetun min ummeti zahirina ala'l haq la yadurruhum men khazalahum hatta ya'ti emrullahi ve hum kezalik diye. Ümmetimden ya bir topar hemişe hak ýolda yeňijiler bolup bar bolmaklyga dowam ederler diye. Näçe azgyn toparlar çykyp berse-de, näçe bular köp bolsa-da, emma hemişe bir topar boljak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýoluna ýörejek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň ýoluna ýörejek, hemişe kıyamete çen şolar bolmaga dowam ederler diye. We olary diye terk edenler,
Olar terk edenler, oları yardımsız koyanlar, olara karşı çıkanlar, olara ziyan berip bilmediler. Ta Allah'ın emri gelýänçe olar şo görnüşde hak ýolda bolmaklygy dowam ederler diýip aýdýar. Şulara da kim diýilýär musulman doganlar? Ähli sünnet we cemaat. Ähli sünnet we cemaat. Ähli sünnet we cemaat diýen Peygamberimiziň sünnetine eýerenler, şoňdaşynda jemlenşenler diýmek. I'tiqadda amalla. Ähli sünnet we cemaat ýani Peygamberimiziň ýolundan gidenler bilen hak ýoldan azanlary biri-birinden aýyrmak üçin ähli sünnet we cemaat diýilipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýolundan gidenler. Ve ähli sünnet we cemaatdan bolan kişi biri-birini taramasa da hemmesiniň aýdýan sözleri dini meselelerde aýdýan sözler amallar birdir. Afrika gitseňem ähli sünnet we cemaat musulman bolan kişi diýsen gabrada hakmy diýsen hak diýer. Amerika gitseňem şol, Ýewropa gitseňem şol, şular biri-birinden bir habarym bolsa, her biri dünýäň bir kurjagynda bolsa, gabrada barada näme diýen diýsen hak diýer. Cennet cehennem hak diýer. Peygamberimiziň hawzy hak diýer. Sırat köprü hak diýer. İmanyň şerti 6 diýer. İn Allah Taala'nın buyuran zadynyň beýigi näme diýsen tawhid diýer. İn erwet günah näme diýsen şirk diýer. Hemmesiniň sözi itiqady bir. Şefaat hak diýer. Selef-i salihiniň ýylyna eýermek hak diýer. 4 mezhep hak diýer. Ine itiqadda anançlary birdir. Amalla hem şeýle. Dünýäň ýeresine gitsen git, ähli sünnet we cemaat namaz 5 wagt. Ramazan ayına orada farz, cuma farz, tarawih sünnet. Ve şuna benzeş, amalla hem şeýle. Hemmesi bir-birini taramasa da hemmesiniň diýen zatlar birdir. Näme üçin? Çünki dini dogry ýerden öwrenýärler. Kur'an we sünnet we sahabalaryň ýoly we 4 mezhep. Amma ahli bid'atin ýanyna gitsen biri bir zat diýer, başgasy başga zat diýer. Amalla biriniň edýäni beýlekse etmez, biriniň dogry diýäni beýlekse ýalňyş diýer. Bölek büçekdir. Hatta geyinişlerin biri-birinden ütkeýär. Görseň bir fırka bar, özüne mahsus geyinişi bar. Özgür ýüte şolaň jemaatine mahsus. Yine biri başgaça. Şeýle ütkeşik näme? Amallar var biri-birinden tapawurlukda bid'atçylaryň. Ve bir şu sorama mümkin. Şumal ähli sünnet we cemaat diýip boranyň içinde her hili adamlar bar. Onu nädip biz haýgarmaly? Oňa jogabyny şu dersde aýtdyk musulman doganlar. Hakika ähli sünnet bilen özüne ähli sünnet mekam diýip bid'at çykaryp boranyň tapawudy musulman doganlar sahabalaryň ýyzyna eýermekde, selef-i salihiniň ýyzyna eýermekde. Egerde bir kişi özüne ähli sünnet we cemaat diýip selef-i salihiniň sahabalaryň ýoluna eýerýän bolsa, i'tiqadda we amalla şolaryň edenini edip etmediğini etmeýän bolsa dini meselede ana şol hakika ähli sünnet we cemaat. Emma özüne ähli sünnet we cemaat diýip Hanafi diýip Şafii diýip Maliki diýip ýene bir zat diýip soňam amalla sahabalaryň etmediğini edýän bolsa, sahabalaryň diýmediğini diýen bolsa, ol musulman doganlar özüne ähli sünnet mekam diýip ýör, emma ol hakika ähli sünnet däl, dol ähli sünnet däldir. Ol näme öz dogrusynyň ýanyna ýalňyşlarym goşan kişidir. Şonuň üçin ähli sünnet we cemaatdan tanamaklygyň ölçegi musulmanlygylar selef-i salihiniň sahabaň 4 mezhebiň ýoluna eýermekde. Indi musulman doganlar gelsek şunu kunlaki bid'atçylaryň kan alamatlary we bir alamatyň esasy alamatlaryny aýdyp geçdik. Ähli sünnet imamlardan, köne imamlardan ýaşap geçen el-İmam Ebu Hatim el-Hanzali er-Razi diýilýän alim rahimahullah Usulü Sünnet ve İtikad-ı Din adlı eserine şeýle diýär. Bid'atçylaryň alamatlaryny aýdýar. Öz döwründäki bid'atçylaryň. Alamat ahlil bid'a el-waqi'atu fi ahlil athar diýär. Bid'atçylaryň diýär alamaty diýär Peygamberimiziň sünnetine, sahabalaryň ýoluna eýerýän bid'atçylaryň alamaty Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, sahabalaryň eserlerine eýerýän kişilere diýär näme etmek? Dil uzatmak diýär. Ve alamatu zanadiqati tesmiyetuhum ahlil athar haşawiyye. Zindiqlaryň, munafıklaryň özüne dinnar diýip, ýa şoňa meňzeş diýip, ahli sünnete diniň emirlerine garşy çykyp boranlaryň alamaty diýär.
tesmiyetuhum ehlil eser haşeviyye. Ehli sünnet diye haşeviyye deyip adlandırmakları. Ve alametul cehmiyeti tesmiyetuhum ehli sünnet müşebbiha. Cehmi deyip bir fırka olan, Allah Teala'nın sıfatlarını, adlarını kabul etmeyen, öz kellilerine oraya düşünürüp veren kişiler, ehl-i sünne vel cemaate nâme deyip ad taqqiyanakenler müşebbiha. Yani Allah Teala'nın mahlukata mengde diyanesi deyip töhmet atıp ehl-i sünnede müşebbiha diyanakenler. Çünkü onlar nâme sıfatları kabul etmeye, öz yanlarından sıfatları kabul etsek Allah Teala'nın mahlukata mengde ettiğimiz bolya deyip sıfatları inkar ediyorlar. Ama ehl-i sünne vel cemaat nâme deyip Allah Teala eşit diye mengdeşi yoktur. Allah Teala görüye deni tayi mengdeşi yoktur diye kalan sıfatlarda da şeyle. Şunun için onlar nâme cehmi diyen fırka ehl-i sünne vel cemaat nâme diyaneken alametul cehmiyete tesmiyetuhum ehl-i sünneti müşebbiha. Müşebbiha deyip nâme ad takıp töhmedet yaneken. Ve alametul kadariyete tesmiyetuhum ehl-i sünne mücebbira. Yine kadari deyip bir fırka bid'at topar varken ehl-i sünneti nâme deyip ad takyaneken mücebbira diyaneken. وعلامة المرجئة تسميتهم أهل السنة مخالفة أو نقصانية. هنا مرجئة دي برفرقة بولا المسلمان دوغنر أهل السنة والجماعة بولا المسلمان نرنام دي بأتقيانا كنر مخالف لر ونقصانية دي بأتقيانا كن. وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة ناصبة. ورافضي لر صحابة وبرنر الله ثقلة رافضي ديليا أو أهل السنة نعمد يعني كان ناصبة ديب أتقيانا كنر ناصبيلر ديب أتقيانا كنر إنه شو يردن نعمان قردك مثل ما نقول شو الأمامن شو أيضا ثوثن نعمان قردك تا قديم دوردن شو دورة شني شو يعني بيخمر من أيضا فرقلر ويتمش شو أيرلر بيرنا باشك جهنم ددر ديان فرقلر بلور كوب شو لورن هم مثلن دشمان مثل ما نقول أهل السنة والجماعة. Çünkü ehl-i sünnet vel cemaat bulan karşısında duruyor, öz bid'atlarının delilsiz gururlarını ortaya çıkarıyor, yalanlarını ortaya çıkarıyor. Onlar hem ehl-i sünneti halamayalar. Yalançı adam öz yalanını ortaya çıkarayan kişini halar mı? Bir yerlerde yalan sözlüyor, özünü doğruladık korkuyor ya doğruçuladık korkuyor ama bir yeri geliyor da son yalanını yüze çıkarıyor. Hiç açın halamaya. Yalancılar öz yalanlarını ortaya çıkarayan adamlar halamayalar. Şunun alakam ehli bid'at hiç açan ehli sünneti halamayan. Çünkü ehli sünnet diye kardeşim getir delilini getir. Kur'an ve sünnetten sahabeden delil getir diye. Dini ve kellamı vara düşünürme diye. Şunun için tarihten ta bugüne çenni bid'atçılar hiç açan ehli sünnet vel cemaat halamandırlar. Beter her vakit nâme her devur ehli sünnet vel cemaat at takıptırlar. İna nâme size misallarını ayttık. Her devur nâme bir at takıptırlar. Nâme deysin o sizinki doğru biz yanlış deysin mi? Mümkün doğru diye beter nâme seni qaralap sana attak ya. O şeyle bolup geliptir. O ta misal için konu devurlarda biz atlarını aydiyaz. Ebu Hanife diyaz rahmetullah, İmam Malik diyaz, hemmesinden Allah razı olsun. İmam Bukhari diyaz, İmam Nevevi diyaz. Şu imamların öz yaşan devruna hükman bir çıkıp şulara bir zat kalıptır, attakıptır. Eziyet beriptir, töhmet atılıptır. Ebu Hanife rahmetullah aleyhe çıkıp nâme deyiptirler, ay bu kellesine vara fetva veriyor deyiptirler, hadisler almaya deyiptirler. Yine başka da deyiptirler. Şey deyip ne Müslümanlar onlar hem işe ehl-i sünnet vel cemaate töhmet atyanlar, attahkanlar boluptur. Ve bu bid'atçılar Müslümanlar onlar öz arasında ağdalı bolsalar hem ehl-i sünnete karşı düşmanlıkta birleşiyorlar. Ama Türkmen diye de nâme pis tapar suvan pesi dişiyalakka ehl-i sünnete düşmanlıkta bulan hemmesi bir. Yani şumal Türkmenlerin içinde de her hilekka fırkalar çıkıp atıyor. Hakaydiyan ahunlara karşı çıkıptır. Biri Seyfiye diye, biri yine Bardat, biri Kesenzani diye, o kellesine bıçak sokup veren, Irak'daki içine kılıç sokup veren bir şeytanlar var. Şolun idine eğerip verenler kol tutuşup hemmesi bir ağızdan Hakaydiyan ahunlara karşı birleşen olup bir yerde surata düşen olup, yüşen olup. Şöyle pis tapar suvan pesi değil yani. Ehl-i sünnete karşı düşmanlıkta öz içinde bid'atçılar on düşman ağzalı olup görenen bolsalar ehl-i sünnete qaralamalı olsa emmeti birleşiyorlar. Şimdi geldik şuun kunna Müslüman doğanlar ehl-i sünnet vel cemaattan bolan sahaban yoluna eğermeli bid'at çıkarmalı değil diyen kişilere yine bir at tapıldı sonku devirlerde. Ne diyorlar? Vahhabi diye, Vahhabist diye. Bu
dersimi musulmanlygynar Wahabi sözü nerden gelip çıkıpdyr, näme maksatly diýilipdir, näme üçin diýilipdir, sebebi näme, dini sebepler we siyasi sebepler o däl. De gurrunmuz o sözün gelip çıkışı däl. Ol ayrı gurrun o barada soraýaňyz inşallah o barada ayrı ders geçeriz. Ama gurrun näme üstünde gurrun şu sözü ullanyp birilerini garalaýarlar, ýamanlaýarlar. Şu sözü birini ýamanlamak üçin ullanylýan söz hala geldi. Şuň konuda näme şu bidgatçylar giňden ullanýar şuny. Öz bidgatlaryny düşünürýän, özleriniň oňşmaýan kişilere derrew näme diýip goýýar, Wahabist diýip goýýar. Bu adamlar şey diýip kuşgurýar. Olaň üstüne jahil adamlary hak aýdýan adamlaryň üstüne kuşgurýarlar. Wahabist diýip gapdylyny 50 sany ýalan gurrun berýär. O sada adamlar ananýar. Demek şuň konuda hem musulmanlygyň bidgatçylaryň iň ul alamatlarynyň biri nämeken? Hak yollaky dogry düşürýän adamlara at takmaklar, Wahabis, Wahabi diýip at takmaklar. Indi musulmanlar jemläp aýtsak, şu Wahabi sözüni ulanýanlar 4 topara aýrylýar. Birinji topar musulmanlar hemmemiz bilýäs biz näme 70 ýyllap kommunizmiň, ateizmiň terbiýesiniň aşagyna ýaşadyk. Oşo öňki Sovet Soýuzyna ýaşan döwletleriň içinde, Orta Aziýada, Kafkazda, başga ýerde Tataristan ýaly ýerlerde şol ort düşünjesine galan, komünizmiň düşünjesine täsirine galan kişiler bar. Elbetde bular azaly amma heniden ba. Garaşsyzlykdan soňra ol 40 ýyllap, 30 ýyllap okudylyp ýetişdirilen adamlar birden buharlaşmady. Ýok, ol bitip gitmedi. Ýene şo biziň içimizde galy. Bu bulan içinde şol şüpheler we keseller galy, dine bolan ýigrençleri, kellelerine guýulan düşünje galy. Awa Lenin babamyz, Stalin babamyz diýip görünür, heniden ba. Komünizm gowdy garnymyz doýýady diýip görünür, heniden ba. Şo hili düşünjede galanlar näme diýerlerini şol dinarlar görünni, sakally musulman oglan görünni, hijaply musulman zenany görünni, 5 wagt namazly oglanlar görünni, ýaşlar görünni, oglan gyz. Ya olmasa arakkyl toýa gitmeýän, ya şuňa meňde öz halalyna haramy dikkat edýän adamlar görünni, olar geň görýärler. Onu düşünüp bilmän näme diýerler? Halaman işlerine bir şüphede we ýigren jemma ay bular Wahabistler diýär. Şey diýip goýýardy. Namaz okusan Wahabist bolmaly, ya sakaly goýarsan Wahabist bolmaly. Mana näme Peygamberimiz sahabalar sakally bolupdyr, ata-babamyz sakally bolupdyr, olar näme Wahabistmi? Ya olmasa hijaply görseler näme ayna bular Wahabist diýär. Yani bu adamlar musulmanlygyny dini buyruluşy ýaly dogry ýaşaýan adamlar görseler, işlerine bolan dine we dinarlara bolan ýigrenjinden kininden musulman jemgyýetde ýaşap berdi. Dini ýigrenýän diýip bilen ok, onu diýmek üçin bir gaýrat gerek. Diýse näme? Tanqid çekjek halk tarapyndan. Onu diýip bilmän näme diýip garalaýar dinarlar? Ay bular Wahabis, bular ol bulim attakya. Hatta şolardan biri, şu düşünjedekilerden biri bir musulman doganmy gurrun barya. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh diýip salam berse sünnete göre dogry görnüşde senem Wahabis boldyň diýdi. Yani Peýgamberiň öwrüden salamy, Allah'ın salamyny dogry görnüşde aýdýan kişi hem näme diýär? Wahabist diýär. Demek musulmanlar şu sözü ullanýardan bir topary dine ýigrençleri we dine kineleri we dogry dini bilen oklar. Onam näme? Şey diýip dini gönü yamanlap bilmän näme Wahabi sözüň usulen dinarlar yamanlaýarlar. Bular az. Alhamdulillah azal we barýalar umumyny nähile dinden biz uzaklaşdyrjam bolsa alhamdulillah hususan türkmen halkymyz näme dine wepalylygyny ýitirmedi. Aýymyz we noksanymyz we ýalňyşlygymyz we haramlyklary umumyny alhamdulillah biz näme dine wepalylygyny ýitirmedik. Bu hile adamlar azal barýar. Bular birincisi Wahabi sözüni ullanýanlar. İkincisi musulmanlar Wahabi diýip gurulaýanyň ikincisi gözüne tutýan adamlar dogrudan hem erwet adamlar, emma näme at ýalňyş ulanýar. Mysal üçin Wahabi diýip gözüne tutup kime diýär? Daesh radikal toparlar we ekstremistler we al-Kaidaçylar we şoňa meňdeşler şolara näme diýär? Wahabist diýip atlandyrýar. Atlandyrma ýalňyş. Dogry ol adamlar erwet. Biz 1,5 saat, 2 saat goýy näme wagt şo barada gurulak goýduk. Nerden gelip çykan taryhda da bular bolupdyr. Alamatlary näme, nädip şolardan ýaşlamyz goramaly, öz ýalňyş düşün şol kişilerden özümüz goramaly ýalňyş düşünjelerinden giň işleýin jikmejik düşündirip goýduk.
Olara näme diýilýär? Harici diýilýär. Demek ikinji Wahhabiyden ulanýan kişilerim näme gözüne tutýan adamlar ýalňyş ýolla akynsanlar, emma atlandyrmaýar. Olara Wahhabi diýilmeýär. Olara harici we tekfirci diýilýär. Wahhabiyden ulanýan musulman doganlar üçüncü tapar we iň esasy %90 şular we dersimiziň esas gurrun näme? Şularyň üstüne bolly, bular bidgatçylar. Bidgatçylar giýinden ulanýarlar şu sözi. Özleri bilen alalaşmayan kişiler de Wahhabi diýip goýýar. Öz bid'atını kabul etmesen ya da inkar etsen ya da bir yasama veli yasama bir zat ahun pir çıkaryalar. Son kimdigini derrew ýüze çıkarsan, halka tanatsan, şöyle gön sana näme diýär, sen Wahhabist diýip gön sana at takyp goýýar. Aw. Şiğalar diýdik giňden ulanýarlar. Olar hatda käbir şiğalar näme? Dogry ýol tapyp ähli sünnet bolan şiğalara näme diýerler? Ular Wahhabist bolup durdy. Aw. Neşun kuna bizim yurtlarımızda şu söz giňden ýaýradýan we ulanýan kişiler aglabasy şu bidgatçylar. Özlerine biz pir, sopi, bir zat diýip ahun weli, işan diýip şey diýip näme bir topar hemmesi ýemok. Şu söz giňden ulanýarlar. Orta bir zat atýa, şoň ýalňyşdan beýan edip Wahhabidir diýär. Mysal üçin diýeli, şu kişilerden biri bidgatçy kim alaja dakmak şirkdir diýse şol Wahhabidir diýär. Taşar yurdun bidgatçylarym şu sözü aýtmaýa. Taşar yurdun bidgatçylary azda kana bizinkilerden aň ösenrak, belki şondandyr. Alajaň şirkdigini bilýär, alaja inanmak şirk diýär. Goraýa diýsen küfür bolýar diýip aýdýar. Ýa-da şolaram özlerinden şolam käbir edýän bidgatçylar, bidgatlyny edip gören kişiler. Emma şu mesele düşünüpdirler, näme bu gepi aýtmaýarlar. Bir zır jahiliň aýtjak gepi. Alaja şirk diýen adam Wahhabidir diýmek anar başy bir jahil ýol ýitireniň aýdýany gurrumy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in açyk hadisi var. Gözlendirilen goranmak üçin şu zatlarda kılmaly däliligi bardy. Ýürüýte bir ders geçdik. Emma sada halk näme diýip allaýa? Şu öýle alaja da kynýa, öýüne alaja asýa bir zat. Özü gowurýan zatyny inkar edýän bolýan, saňa näme töhmet atyp bilmeýän adamym allaýarlar. Hatta bu bidgatçylar musulman donar öz içinde bir meselede alalaşmasalar biri-birine Wahhabi diýerler. Adyny aýdyp durasyn bilen Türkiýede bir bidgatçy var. Halkyň öňüne çykyp toslama hadisler kän gurrun berýär. Onuň işlerinden biri ýene öz jemaatinden biri çykyp çydap bilenlerler de ýürüýte video çekip garşyna çykdy. Sen befet halka allamakla utan azadyk. Sen yok zatlar gurulap hadis bolmayan da hadis diýip sada halka allama diýip näme näçe sanaky video çekip goýdy. Çykyp näme diýendir diýňiz. Ana plan kesem Wahhabi bol diýe. Öz ýalňyşyny kabul edip Allah razy bolsun men özümden diýmekden geçen özünden bolan, öz jemaatinden, öz düşünjesinde bolan kişi öz ýalňyşyny beýan eden üçin näme diýe? Wahhabist diýe. Elbetde ilimden uzak bu zatlar izarlaman, okuman, bilmän ýören adam düşünüp bilen o kimiň näme diýine. Hayfının nämedigine kellefi bulaşýar. Emma azajyk izarlasaňyz, düşünseňiz, dinleseňiz näme? Hemme zat belli bolar musulman doganlar. Diýmek musulman doganlar şuun kunna şu sözi giňden ulanýan kişi Wahhabi diýip bidgatçylar öz bidgatlaryny örtmek üçin, öz ýalanlaryny örtmek üçin hak aýdýan adamlar dinlemesinler, biziň aýdýan zatlarymyz ýalanlarymyz ortaga çykmasyn diýen gorkular bolan üçin durmadan näme? Wahhabi diýip hak aýdýan adamlara töhmet atýarlar. Ve dördüncü topar musulman olanlar näme? Jahil adamlar. Şu birinci, ikinci, üçüncü kişilerden, toparlardan eşdiýärler de olar şolardan eşden zadyny gaýtalaýarlar, özlerim diýen zatlaryny bilip baranoklar. Sorasaň näme nähilek diýsen, şu eşdenli gurrun berer, ondan artyklat gurrun berip bilmeýe, gepini subut edip bilmeýän kişiler. Diýmek musulman olanlar şu näme boldy? Netije şuň kunnaky bidgatçylaryň alamatlarynyň birem haka çağıryan ähli sünnet musulmanlara selefin ýoluna gelmeli, selef-i salihinin ýoluna gelmeli diýen kişilere Wahhabi we Wahhabist diýip ad takýarlar. Mundan öňkü taryhda ýaşap geçen bidgatçylaryň her döwre ähli sünnete bir ad takyp töhmet atışýarlar. Ýa-ni aýtdyk. Näme diýipdirler? Bu döwrüň bidgatçylary ähli sünnete sahabaň ýolundan gitmeli, selef-i salihinin ýolundan gitmeli diýen kişiler Wahhabi diýip ad takýarlar. Şu taýdan hem şunu bilmeli musulmanlar, eger bir kişi başka bir musulmanlara Wahhabi diýip ad takyp yamanlayan bolsa, garalayan bolsa, şol adamyň birinji bilen özünden şüpheleniň. Şol adamyň birinji bilen özünden şüpheleniň. Çünki eger bir kişide bir ýalňyş bar bolsa,
ona bir at takmadan diýmeline şu meselede Kur'an we sünnete göre hareket eden ok. Şu meselede ayet hadisi inkar edýär ýa-da bidgat çykar edip misal bermeli. Ogry bolsa ogry diýmeli, ýalançy bolsa ýalançy diýmeli. Her zadyň öz ady bar. Emma bir at takyp soňa moň aşagyna başga zatlar goşuşdurup öz halamaýan zatlaryna wahhabilik diýip tanadyp, mysal üçin öz bidgatlaryny dogry diýip görkezip adamyň aňyny bulaşdyrmaly däl. Adamlar biri-birine düşman etmeli däl. Adamlar dinarlardan şüphelenip duran hala getirmeli däl. Şonuň üçin musulmanlar unutmaň, eger bir kişiň agzyndan şu sözi eşitseňiz, şol adamyň birinji bilen özünden şüphe edin. Wahhabi diýip gürleýän bolsa şol adamyň öz diýen zadyny 70 gedek barlamalydyr musulmanlar, şundan arqyn bolun. Oňa muňa wahhabi diýip töhmet atyp gürleýän bolsa, islahun bolsun, weli bolsun, pir bolsun, şol adamyň öz sözüni 70 gedek barlamalydyr. Musulmanlar bu derste aýtjaklarymyz, sizden paýlaşmak isleýänlerimiz şulardan ibaret. Allah Taala hemmemize tawfik bersin, hak ýolundan aýyrmasyn. Dogry ýoldan azyp ýören doganlarymyza da Allah Taala hidayet etsin. Hemmemiz Kur'an we sünnete sahabaň ýoluna gelip agzyr bolmaklyk Allah Taala hemmemize miýesser etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.